Gepleyer Adatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 14-nji sentýabry hepdeniň duşanbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragada studiýadan men Gödel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Talibanyň söwüşçileri Owganistanyň Gazni şäherindäki türme hüjüm edip polisiýa ofitserlerini öldürdüler we ýüzlerçe tutsagy boşatdylar. 6 نفر مسلح که گفته میشه با یونیفرم نظامی. Owganistanyň Newit gaz ministri öz ýurdunyň gatnaşmagyndaky Trans-Owgan gaz geçirjisiniň gurulşynyň kyndygyny aýdýar. Proje tafi gerçekten o aziz proje bir buzurg Türkmenistanyň dürli ýurtlardaky elçixanalarynyň web-saytlaryna näme boldy? Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalarynyň hiç biriniň diýen ýaly resmi web sahypalary gadary işlänok. Ýaşullar maslahatynda Türkmenistanda ýyllar üçin mukty elektrik togyny suwy we gady ýatyrmak barada teklibiň ýa-ni Aşgabatda suw ölçeji gurallary oturtmak talaby göçündi. Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Orsiýetde ýerli we regional saýlawlarda köpçülikliň biýdüzgünçülikleriň bolandygy habar berilýär. 13-nji sentýabrda Kreml tarapyndan goldanýan dalaşgärlerin gatnaşmagyndaky saýlawlarda jemi 59 million adamyň ýagny ýylatyň ýarty töwereginiň ses bermäge hukugy boldy. Saýlawlaryň deslapky netijeleri häkimet başyndaky Ýedine Rossiýa partiýasynyň öňe saýlananlygyny, galan orunlaryň Kommunistik partiýasynyň, Liberal Demokratik partiýasynyň we Sprawiedliwa Rossiýa partiýasynyň arasynda paýlanjakdygy aýdylýar. Kommunistik partiýasynyň lideri Gennadiy Zyuganow ses berişlikde 2000 çemesi biýdüzgünçüligiň hata alınanlygyny aýdyp, biz hakyky saýlawlara taýýar häkimet başyndaky partiýanyň peýdasyna sesleriň minimum 10% goşuldy diýdi. Мы готовы к там реальным выборам. Там минимум 10% добавили партии власти. Orsiýetiň Golas adly hökümeti degişli bolmady kuramasy saýlawlara tin edip düzgüni bozmak bilen bagly guman edilýän 1700-den gowrak wakany hatawa alandygyny aýdýar. Talibanyň söwüşçileri Owganistanyň Gazni şäherindäki türme hüjüm edip polisiýa ofitserlerini öldürdüler we ýüzlerçe tutsagy boşatdylar. Gazni regionunyň häkiminiň orunbasary Muhammad Ali Ahmadi 14-nji sentýabrda ýerden bolan hüjümde janyny geçen hüjümçiniň awtolagy partladyp galan hüjümçileriň türmäniň binasyna girmegine mümkinçilik döredinligini aýtdy. Ahmadiň aýtmagyna görä 400-den gowrak tutsag gaçyp çykypdyr. Olardan 80 adam ele salynypdyr. Gaçyp gizlenýän 350 tutsagyň 150 çemeti Talibanyň söwüşçileri. Ýewropa Birleşiginiň içeri işler ministrleri 14-nji sentýabrda migrantlar meselesi boýunça adatdan daşary gepleşiklere jemlendiler. Mundan bir gün ozal Germaniýa bozgunlaryň hakymy haýallatmak üçin Awstriýa bilen serhedine gödäwçiligi dikeldiýänligini aýtdy. Ministrler möňlerçe migrant üçin jogapkärçiligi paýlaşmak we Italiýa, Gretsiýa hem Wengriýa ýaly serhetdeş döwletlere düşýän agyrymy azaltmak meselesine terederler. Olaryň Brüsseldäki gepleşikleri 160 000 bozguny indiki 2 ýylyň dowamında yerleştirmek meselesine gönükdirler. Gepleşikleriň öňü tirasynda Wengriýanyň polisiýasy 13-nji sentýabrda ýurda 5809 migrantyň baranlygyny aýtdy. Wengriýada 15-nji sentýabrda täze kanun güýje girer. Oňa laýyklykda Ýewropa Birleşigine bir kanun baran islendige adamyň tutsak edilmegi göz öňünde tutulýar. Mösürün resmiýetleri hopsuluk güýçleriniň terrora garşy çäreleriň netijesinde ýalňyşlyk bilen 10 adam şol sanda Meksikaly seýahatçylary öldürenligini aýtdylar. İçeri işler ministrliginiň 14-nji sentýabrda aýtmagyna görä harbiýler günbatar çölde terrorçy elementleri gözlän wagtynda seýahatçylary alyp barýan 4 ulagy oka tutupdyrlar. Meksikanyň daşary işler ministrligi adyndan 2 Meksikaly seýahatçynyň wepat bolandygyny aýtdy. 10 Meksikaly we mösürli yaralandy. Mösürün içeri işler ministrligi hadisany derňeýänligini aýtdy. Mösürün harbiýleriniň bu operasiýalary Islam döwleti terrorçy toparyň söwüşçileri Libiýanyň serhediniň golaýynda günbatary çölde mösürün harbiýleriniň hüjümine garşy duranlygyny yglan etmekleriniň ýa-ni başlanypdy. Eýranly zähmetkeşleriň hukuklaryny goraýjy aktivist tutsaklykda ýogaldy. Opozisiýon Kalamiýa web-saýty 51 ýaşly Şahruh Zamaniýanyň tarpataýyn aradan çykanlygyny 13-nji sentýabrda habar berdi. Zamaniy Karaj şäheriniň Raja Şahir türmesinde 11 ýyl türme möhletini başdan geçirýärdi. Ol 2011-nji ýylda milli howpsuzlyga garşy hereket etmekde we rejime garşy propagandany ýaýratmakda aýyplanyp tutsak edilipdi. Zamaniýanyň
işgärler üçin profsoýuz birleşigini döretmek tinançygyndan soň oňa garşy iş gozgalyp Amnesty International uramasy geçen ýylda zamanynyň bir aýdan gowrak wagtlap açlyk çekip onuň saglygynyň hatym yaramazlaşanlygyny habar beripdi. Ortiýetiň Tver regionunda iki Türkmenistanla neşe tövdasy üçin iş getildi. Oleninski raýonunyň sudunyň karary bilen Türkmenistanyň iki raýatynyň häzirki wagtda şol raýonyň ýaşaýjylarynyň uly möçberde neşe serişdeleriniň sowdasynda günäli tapylandygy habar berilýär. Sudunyň karary bilen Türkmenistanyň iki raýaty 15 we 12 ýyl berk düzgünli türme tutsaglygyna hökm edildi. Sudunyň kararynyň entek güýje girmänligi aýdylýar. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň we sagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Talibanyň söwüşçileri Awganystanyň Gazni şäherindäki türme hüjüm edip polisiýa ofitserlerini öldürdüler we ýüzlerçe tutsagy boşatdylar. 14-nji sentýabrda ýerden janynyň geçen hüjümçiniň gatnaşmagynda malaşyrylan bu hüjüm barada jekmejek maglumatlary habarçymyz Araz Perwişden dinläli. Taliban söwüşçileri merkezi Awgan şäheri Gaznyda bir türme hüjüm edip polis işgärlerini öldürüp ýüzlerçe tutsagy boşatdylar. Gazny welaýatynyň häkiminiň orunmasary Muhammed Ali Ahmedi hüjümüň janynyň üçin hüjümçiniň bir awtology partladyp, beýleki söwüşçilere türmäniň jaýyna girmäge ýol açmagy bilen 14-nji sentýabrda ýertir başlanandygyny aýtdy. Ahmedi'nin aýtmagyna görä türmeden 400'den adak adam gaçypdyr. Olaryň 80 töweregi gaýtadan ele salynıpdyr. Tutsaglaryň 352'si häzir gaçyp ýör. Bularyň 150 goly Talibanyň söwüşçileri. Ahmedi hüjümde 7 Taliban söwüşçisi bilen hawpsuzlyk güýçlerinden 4 adamyň ölendigini aýtdy. Kömek üçin iýerilen bir harby ulag türme ýakynlap gelýärkä ýoluň gyrasynda ýerleşdirilen bomba sebäpli partlady diýip Ahmedi aýtdy. Talibanyň sözcüsi Zabihullah Mujahid hüjümi bu toparyň amala aşyrandygyny tasdiklap, ony amala aşyranlaryň ýaragly adamlar we 3 tany janynyň üçin bombaçydygyny aýtdy. Ahmedi türmäniň Gazna ýakyn, onuň şäheriň merkezinden 7 kilometr aralygy bolan üçin hawpsuzlyk çäreleriniň güýçli bolmandygyny belledi. Bu bir yaramaz hadise bolan halatynda ol ýere çalt kömek getirip bolar diýen pikirden ugralanypdyr. Ýöne Ahmediň aýtmagyna görä türmede iň hawply hesaplanýan 20 sany tutsak hüjümden bir gün öň başga türmäge geçirilipdir. Resmiler şäheriň adyndan 10 ýerine giýje Taliban söwüşçileri tarapyndan hüjüm edilendigini aýdýarlar. Hawpsuzlyk ofisierleriniň biri raketa bilen atylýan granatly we awtomatik ýaragly hüjümçileriň ýegnine Awganystanyň hawpsuzlyk güýçleriniň geýän formasynyň bolandygyny aýtdy. Habar gullugy Reuters'ın bir habarçysy paýtaxt Kabulyň 120 kilometrlik Günörtügün mataryna ýerleşen Gazny şäherine tosakhanyň daşyna 2 adamyň jesedini görüpdir. Bular janynyň üçin hüjümçilerdir diýip pikir edilýär. Awtologyň hem tosakhanyň esasy girelgesini dargatmak üçin partladyran bolmagy mümkin. 2011-nji ýylda Kandahar welaýatyndaky bir tosakhanadan Talibanyň 500 çemesi söwüşçisi we komandirleri gaçdy. Hökümet bu hadisany şonna hawpsuzlyk betbaşçylyk diýip atandyrpdy. Taliban güýçleri Ashraf Ghanynyň daşary ýurtlar tarapyndan goldurlan hökümetini agdaryp, daşary ýurtly güýçleri Awganystandan çykarmak, şeýle hem berk islam kanunyny girizmek üçin uruşýarlar. Awganystandaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Araz Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlary gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji proyektiniň durmuşa geçirilmegi boýunça komitetiň indiki maslahatynyň öňü tirasynda Awganistanyň Newt gaz ministri öz ýurdunyň gatnaşmagyndaky bu iri proýekti amala aşyrmagyň kyndygyny aýtdy. Kabuldaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. TOP proyektinin işine 2015-nji ýylyň ahirine çelli hökman başlanjakdygyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow aýdypdy. Pakistanyň premier ministri Muhammad Nawaz Şerif hem bu ýurdun telekeçileriniň geçiren maslahatynda eden çykyşynda şu ýylyň soňunda Trans-Awgan gaz proyektiniň işine başlanjakdygyny aýtdy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň açylyş dabarasyna gatnaşmak üçin özüniň üstümizdäki ýylyň dekabr aýynda Türkmenistana sapar etjekdigini premier minister ma'lum etdi. Ýöne Awganistanyň Senagat we Dagy Magdallary boýunça ministerligi TOP proýekti bilen bagly käbir meseleniň heniz çözülmändigini aýdýar. Proýekte gatnaşan ýurtlaryň konsorsiumdaky paýy barada hem entek iň soňky ılalaşyga gelinmändigini habar berýär. Awganistanyň neft gaz we Dagy Magdallary boýunça ministri Dawşa Sabanyň aýdysyça TOP proýekti ýaly iri energetika taslamanyň işini Awganistanda amala aşyrmak kyndyr. Şoňa garamazdan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasy barada öňüge düşlik boldy. TOP proýekti Awganistan we Awgan halky üçin bähbetildir. Şu sebäpden Awgan halky TOP proýektini goldar diýip minister umid bildirdi. پروژه تاپی گرچه که ما از این پروژه بسیار بزرگ منطقوی بسیار دشوار باشه که ما با پروژه بسیار بزرگ فعلا فکر بکنیم. TOP proýektiniň işiniň amala aşman gelmeginiň bir sebäbem Awganistanda dowam edýän dartgylykdyr. Soňky günlerde demirgazyk Awganistanda hem howpsuzlyk şertlери has yaramazlaşdy. Gaz geçirjisiniň howpsuzlygyny üpçün etmegiň esasy mesele bolup durýandygyny minister aýtdy. Gaz turbalarynyň geçşek ýerinde ýagdaýyň gadal däldigini minister belläp geçdi. چالش اساسی دیگه مسائل امنیتی هست. در فضای ناامن نمیتونه منفعت افغانستان باشه. کنترل امنیتی کامل وجود نداره. Şeýle bolsa da TOP proýektiniň nobatdaky tekniki maslahatynyň öňümüzdäki hepde geçiriljekdigini minister Dawşa Saba aýdýar. Onda Awganistanyň konsorsiumdaky paýy hakda hem gurrun ediler. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň enjinerçilik işleri hem şonda ara alınıp maslahatlaşylar diýip Awganistanyň neft gaz senagaty we Dagy Magdallary boýunça ministeri Dawşa Saba aýtdy. هفته های آینده ما یک جلسه تکنیکی داریم روی مقدار سهم افغانستان در کنسورسیوم به توافق خواهد رسیدیم. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasy barada konsorsium döredildi. Oňa Türkmenistanyň neft gaz idarasy ýol başçylyk edýär. Şamirdan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliyer Azatlyk radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalarynyň ençemesiniň web-saýtlary işlemýär. Bu ýagdaý Türkmenistanyň Birleşen Ştatlardaky, Orsetdaky, Germaniýadaky, Awstriýadaky we ýene ençeme ýurtlardaky elçixanalarynyň resmi internet sahypalaryna degişli. Şol bir wagtda olaryň petikli galmagynyň sebäplerini türkmen häkimetlerinden resmi düşündiriş bolmady. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini kärdeşim Merdan Sarıevden dinläli. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalarynyň hiç biriniň diýen ýaly resmi web sahypalary gadaly işlänok. Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndaky web sahypasyna giriljek bolananda serweriň sahypanyň ýeterli däldigi baradaky ýalňyş maglumaty çykdy. Russiýadaky türkmen elçixanasynyň sepi ulanynjyny Türkmenistan.ru internet neşriniň sahypasyna eltýär. Mundan başga da Türkmenistanyň Awstriýadaky, Britaniýadaky, Ukrainadaky, Belarusdaky elçixanalarynyň hem resmi saýtlary ýeterli däl.
Yokorka agdalyp geçilen saatlaryň hiç birinde olara näme sebäpden girip bolmaýandygy barada maglumat berilmeýär. Diňe serweriň ýalňyslyk we sahypanyň elleterli däldigi baradaky duýduruşy peýda bolýar. Diňe Türkmenistanyň Germaniýadaky ilçihanasynyň web saytynda ilçihananyň iş tertibi, habarlaşma üçin maglumatlar we sahypanyň redaktirlenýändigi barada bildiriş ýerleşdirilipdir. Seýlede Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyndaky hemýeçilik wekilhanasynyň sahypasyna giriljek bolnanda sahypanyň offline ýagdaýa geçirilendigi we onuň ýakyn wagtda düzediljekdigi barada serweriň bildirişi berilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi web saytynda Türkmenistanyň daşary ýurtlarydaky ilçihanalarynyň internet sahypalarynyň isiniň näme sebäpden durdulandygy barada hiç ýyly maglumat ýa düşündürüş berilmeýär. Azatlyk radiosynyň bu mesele boýunça Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi we degişli ilçihanalaryň resmiýetleri bilen habarlaşmak tinançyklarynyň ählisi şowsuz uturdy. Türkmen resmiýetleri nähildir bir kommentari bermekden ýüze öwürdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň berýän maglumatyna görä, ýurdun dünýäniň 30-dan gowrak döwletinde öz ilçihanasy bar. Eman gepiň gerdisine görä aýtdyk, olaryň diňe bary ýogy bir näçesiniň internetde öz resmi web saytlary bar. Kerdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Yepliyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda ilad üçin göz öňünde tutulýan käbir sosial ýeňillikleri, ýagny muht elektrik togyny gazy suwy ýatyrmak barada teklibiň geçen hepsede bolan ýaşullar maslahatynda öňe sürilmeginden sanlyca gün geçen soň Aşgabatyň ençeme böleginiň ýaşaýjylary öz jaýlarynda suwy ölçeji gurallary oturtmak barada resmi duýduruşlaryň edilendigini gurrun berdiler. Kerdeşim Sehra Aşgabatdaky habarçyma Sultan Atçyl bilen söhbetdeş bolup bu ýagdaý barada gurrun bermegi sorady. Sultanaýda Aşgabatyň käbir sebitiniň ýaşaýjylaryna suw ölçeji gurallary oturdylmagyň tawşyrlandygyny habar berdiňiz. Bu tawşyryk haýsy sebitiň ýaşaýjylaryna we haçan berildi? Hawa tekrarşy 8-nji sentýabr güni Arahat ýetiniň öý upravleniýasynyň administrasiýa tarapyndan ýaşaýjylaryň diýerlerinde teýle bildirişler asyldy. Ýani aga suwuny İlat tarafından rejimli peýdalanmak maksady bilen bildirişde. Hoçalykda ulanýan aga suw ulganmylda suw ölçeji azarlary oturtmaňyz soralýar diýip şol bildirişde ýazyldy. Ýaşaýjylar şonuň bilen okat tanışdylar. Sultanaýda resmiler ýaşaýjylara gurallary haçana çenli oturtmagy tawşyrypdyr. Bu barada bir maglumat berilýän bildirişde? Ýok, Sahra, bildirişde şeýle maglumat ýok. Haçan goýmaly näçe nöklet berilýändigi aýdylanokdyňa şol abdalar satyn almaly, ony Aşgabat Agasuw birleşiginde möhürlendirip, ýa-ni elektroşotçyklar ýaly proba goýduryp, soňra şolary ýa-ni suw ulgamyda oturtmak üçin her ýaşaýyş müdirligine şotçyklar oturtmagy ýüz tutmaly diýip bildirişde diňe şol aýdylypdyr. Başga bir belli bir wagt berilmändir şolary oturtmak barada. Sultanaýda häkimetler gurallar oturdylmasa haýsy-da bolsa bir çäräniň görüljekdi, barada bir duýduruş berýärmi? Ýani bu barada bir maglumat barmy? Ýok, Sahra, häzirlikde şeýle maglumat ýok. Ýerden başga bildirişler atyp adamlar gysgalar bilmedim, häzirlikde hiç maglumat ýok başga. Sultanaýda bu gurallar kimiň hasabyna oturdylmaly? Ýani ýaşaýjylaryň özleri oturtmalymy? Şeýlede şu gurallar eger maglumatyňyz bar bolsa, takminan aýdanyňyzda näçe durýar? Dogry, şonuň bahasy barada, şonuň näçe durýarlygy barada men takydyklanyp sorak görmedim, maglumatym ýok. Ýöne şonu ýaşaýjylar öz hasabyna oturtmaly. Şu barada her kim ýa-ni bildirişden düşünýär. Şeýle bildirişde şonu satyn alyp, Aşgabatdagy suw birleşiginde şoňa möhür goýduryp, soňra ýaşaýyş müdirligine çöçükler oturtmak barada ýüz tutmaly diýip aýdylýar. Şonuň üçin hem şol adamyň öz hasabyna ýa-ni bildirişden görünýär. Azatlyk Radiosy bilen söhbetleşýärler. Aşgabatyň käbir ýaşaýjylary öz ýaşaýan sebitlerini agyz suwunyň gadarly akmaýanlygyny ýa-da agyz suwunyň hiliniň gowy däldigini aýdýarlar. Siziň ýaşaýan sebitiniňizde agyz suw meselesi nähili? Gadarly akýarmy, oň hili gowmy? Şol dinleýijilerin belli ýaşaýanlar, Aşgabatyň
köp yerlerinde şu kadala kanun haqodan nasibinde kadali tuwakan okyanki sosantan diýilen yerlerde suun kadalak diýen yerlerken ýöne şonu akyan yerlerinden hadise parahat ýetide şol kadalak dur ýöne suun helisi da yaramaz. Aslında da yerlerinde ilaçın akyan yerlerinin köp yerlerinde de ağasuunun hili yaramaz bolan için ağasuun satın alıp bitsinler. Yönde kırılmalı olan, kapsana kırılmalı olan, son hocalıkta ulananın da son kavatına bir tuğsa yersek olsan, son üstünden kuyular yerler, şöyle sarı kapı tuğlar yerler. Son kapsana kırılmalı olan, küplen sırlak koyar, alıp koyar, plasmas kaplarda. Son üstten biri, eyem arasında tuğul sen alayan kaçta kava turlat, yönü sonun kalan eyem kapı sökündülü tuğul. Sonun neticesinde de nasi hocalıkta ulanan yankı kan teknik endamların yankıvanna, rakvina, eliyorlar. Katı yaramaz kapalanıyor. Şular bir ağır vakit geçmenke eyem sarılıp şular bir yüzüne tereder yalı bolanok. Sonu yuvam ayırıp bolanok böyle. Kan teknik endamları dayalıyası kapatıyorlar. Sultanayda Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sag bolun. Kerdeşim Sehranyň Aşgabatdaky habarçymy Sultan Atçylowa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Aşgabatdan gowşan ýene bir maglumata görä paýtagtyň 5-nji etrapçysynda ýaşaýyş çaýlardan çanak antennalar köpçülikligiň aýrylýar. Antennalary aýyrýan işgärler adatça munyň sebäbini düşündirmän ýokardan görkezme bar diýip jogap berýärler. Käbir maglumatlarda Aşgabatda çanak antennalaryň aýrylmagynyň häkimetleriň paýtagty gözelleşdirme işleri bilen baglanyşdyrylýar. Hormatly radio dinleyijiler, çanak antennalaryň aýrylmagynyň sebäbini siz näme de görýärsiňiz? Biziň bu sowalymyza okuýjylarymyzdan şeýle tetbirler gelipdir. Aziza, aýyrsynlar hemmesini hemmezat etsinler. 5 sanajy kanaly bar. Kim görjekmiş Türkmenistan gotardy, ony etjek bolýarlar, muny etjek bolýarlar. Ýöne adamlaryň ýagdaýyny soran ýok. Näme ýerler, näme çärler hiç kim soramýar. Adamlar iýmäge çörek tapanoklar diýip öz tesbirinde ýazypdyr. Muhiddin atly okuýjymyz bolsa öz tesbirinde aýryň diňe türkmen kanallary bolsun diýär. Guga şady bilen ýazylan tesbirde ol kanallarda şol bir prezidenti mahawatlandyrýarlar, başga zat görkezilmeýär diýip ýazýar. Aşgabatyň 5-nji etrapçysynda çanak antennalaryň aýrylyşyny görkezýän foto seriýini hem taýýarladyk. Onu görmek üçin we öz pikirlerinizi ma'lum etmek üçin Azatlyk radiosu bilen internet arkaly habarlaşyň. Öz pikirlerinizi azathabar.com web saytymyzda, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlarynda Azatlyk radiosu atly tahypalarymyzda, Line sosial ulgamynda Azat habar talgymyzda tesbir görnüşinde ma'lum edip bilersiňiz. Şeýle de pikirlerinizi hat e-mail belgisi azatradio.org elektron poçtamyzda we Moskwadaky 7-926-236-0455 telefon nomerimizde SMS görnüşinde ýollap bilersiňiz. Azathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derwede.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda şu ýylyň başyndan bäri dürli haritlaryň bahasy birnäçe gezek üýtgedi. Hususan da azy önümleriniň birnäçesi gymmatlady. Liwap vilayatynda hatda hasyl mövsümi döwründe de gök önümleriň bahasynyň ýokarlanýanlygy habar berilýär. Liwapdaky habarçymyz Osman Haliýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Men 55 ýaşa girip awgust aýynda 1 kilo pomidoryň bahasy 4 manada çykanyny görmendim. Wagtine pomidor bolsa oňuşjak. Ýöne welin beýleki azyk önümleriniň bahalary da gün-günden ýokarlanýar. Bu sözler efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden Liwaply ýaşaýjynyň Azatlyk radiosyna beren gürrüňinden bir parça. Hakykatdan da soňky 10 günlükde Liwapyň bazarlaryndaky gök we bakça önümleriniň bahalarynyň başyny pomidor çekýär diýseň de boljak. Ýoksam awgust aýy gök önümleriň kemsiz bişip ýetişýän döwri. Söhbetdeşimiz şu tomysta pomidoryň bahasynyň esasan 2 manat töwereginde saklanandygyny, iýulyň soňky günlerinde 3, indi bolsa 4 manat geçenli ýokarlanandygyny aýtdy. Gymmatlygy sebäpli öý biýkeleriniň köpüsi bu tomys kış üçin pomidory konserwe edip bilmendir. Geçen ýylyň awgust aýynda pomidoryň bahasy 1 manatdan geçmendi. Diňe bir pomidor däl, esem kartoşka, soğan ýaly beýleki gök önümleriň bahalary da
geçen ýylyň degişli döwrüyle geçtirende 20-25% gymmat. Tüwiniň 1 kilogramy 3 manat bilen 3 manat 60 teňe aralygynda. 1 litr günewakar ýagynyň bahasy da 5 manatdan geçýär. Geçen ýyl olaryň bahalary 1-2 manat arzandy diýip Türkmenawatly öý hojalykçy Zenan miwe ýatlaýar. Ol bahalaryň gymmatlap gidip oturmasynyň sebäplerini daýhan birleşiklerinde olaryň ekilmeýänliginde görýär. Bar ýere gowaçadyr, galdy ekip taşladylar. Gök-sök ekmäge yer galanyok diýip miwe belleýär. Amderýanyň kenarlarynda ýerleşen we isler ekinini ekip östürüp ýetişdirip bolýan dewawa kartoşkada, soğanam, pomidor da, hatta öňün aýwaşy gawundur garpyzyň meskeni bolan bu ýere bakçy önümlerde başga ýerlerden getirilýär. Ýol ulak harajatlar da bahalaryň üstüne goşulan soň ol önümler gymmat. Bahalaryň gymmatlamagynyň başga sebäpleriniň bardygyny da aýdýanlar bar. Olaryň tasdiklaşyça gymmatlama her ýylyň iýulunda geljek ýylyň başyndan aýlyklaryň, pensiýalaryň, kömek pullarynyň 10 göterim galdyryljakdygy yglan edilen soň başlanýar. Ýöne bahalar 10% däldi, 25-30% galýar diýip yerli ýaşaýjylar belleýärler. Ýurdun ministrler kabinetiniň 14 awgustda geçirilen giňişleýin mejlisinde döwlet başçysyny soganyň, kartoşkanyň, hyýaryň, pomidoryň daşary ýurtlardan getirilýändigini, olary getirmek üçin 50 milyon Amerikan dollaryna golay serişdänin sarp edilendigini belledi. Mecliste her welaýatyň gök önümleri we miweler bilen öz-özüni üpçün etmegi wezip edilip goýuldy. Şeýle-de döwlet başçysyny ýurdun iri şäherleriniň her biriniň golaýynda ýyladyşhanalar gurmak üçin yer böleklerini bermek barada degişli ýolbaşçylara tawşyryk berdi. Ýöne yerli owu hojalyk hünärmenleri diňe ýyladyşhana bilen meseleniň dolu çözülmejekdigini aýdýarlar. Olar uly şäherleriň golaýynda diňe gök, bakça we miwe östürip ýetişdirmäge ýöreteleşen daýhan birleşiklerini döretmegiň gerekdigini aýdýarlar. Ozal şeýle hojalyklar hatda maldarçylyga, guşçuluga ýöreteleşen iri daýhan we döwlet hojalyklary hem bolupdyr. Ýöne garaşsyzyň ilkinji ýyllarynda olaryň köpsi ýapylypdyr. Hatta üzüm, alma, erik we beýleki baglaryň goparylyp ýerine gowaçadyr buğday ekilen ýerlerde bar diýip yerli owa hojalyk hünärmenleri belleýärler. Libapdaki habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, ýene bir bildirişimizi dinleň. Azatlyk radiosy Türkmenistanda ýykylan bazarlar barada täze proýekte başlaýar. Siziň ýaşaýan ýeriňizde ýykylan bazarlar barmy? Bu barada bize maglumat beriň. Öz maglumatlaryňyzy Line sosial ulgamyndaky sahypamyza iýermeňizi soraýarys. Line salgymyz Azat Habar. Facebook we Kontakty sosial ulgamlarynda Azatlyk radio satly sahypalarymyzy hem ünstin düşürmäň. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi azathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriýeti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýle-de efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil sahypasynyň adresi azathabar.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň. Bağlar gül açtı,
Bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek kaz geldi, karaşan sana akça keptirim, gel sen salama.